Aradan 9 ay geçmeyine garamazdan dünya öňünde özüniň hökümetdigini kabul etdirip bilmedik Awganistandaky Taliban dolandyrşy ýurdy betbaççylygy alyp bardy. Talibanyň başa gelmeginiň ilkinji günlerinden başlap Awganistanda ykdysady we howpsuzlyk krizi ýüze çykypdy. Halkyň aglaby bölegi garyplaşdy we olaryň günlük durmuşy Talibanyň durnuksuz syýasaty sebäpli howp astynda galdy. Bu durnuksuzlyklaryň 9 aýlyk taryhynyň dowamynda Talibanyň öz içinde hem syýasy taýdan pikir aýralyklary emele gelip, ýurduň ýagdaýyny hasda agyrlaşdyrdy. Bolup geçen başarnyksyz wakalaryň netijesinde Taliban dolandyrşy özüniň döwlet işlerini ýetersizdigini kabul etmäge mejbur boldy. Ösen ýurtlardan gerekli bolan maliýe we syýasy goldawy alyp bilmedik Taliban habar berilmegine göre, meseleni çözmek üçin Awganistanyň öňkü prezidenti Eşrefi Gananynyň dargan hökümetiniň bir ara gelip, täzeden ýurdu ele almaklary gereklidigine ananandygy habar berilýär. Awganistanyň öňkü hökümet agzalarynyň hem aýtmagyna göre, Taliban ýurdu gyska wagtda ýygyna tapşyrmasa, onda Awganistanda ýygyna gaýtaryp bolmajak çykgynsyz problemalar bilen Awganistanyň soňuny getirerler diýip, ýurduň ýygyna tapşyrylmagyny talap etdiler. Habar berilmegine göre eýýämden käbir öňkü syýasatçylar ýurda gelip başlandygy aýdylýar. Ýurdu ýygyna gaýdyp almak babatda gepleşikleriň häzirden başlanandygy we Talibanyň ýurdu uruşsuz ýygyna gowşurmak isleýändigi habar berilýär.